Salam qadirli vatandaşlar, salam yakrıvan inleşler, salam Halmura dağı. Bugün ine siz bilen bir gepleşige deliydik. Hoş geldiniz. Sağ olun, salam oğlu çağrımlı vatandaşlar hemmeğinize selamu aleyküm. Sağ olun oturan mısın oğlu çağrım? Hoş şükür, boy. Ine yöne şu daşturupdaki bolyan vakalar bir may veren nokta arkayın oturmağa. Görüyen bakyan olin milletin hem dikotrosu gelen nokta. Ya o yurdun üstüne çözmeli, ya bu yurdun üstüne çözmeli. Bir yerini bölüp kesip almalı, öz hayırına geçirmeli. Garaz milletem dekotrono. Ine şu günkü şu vakti bolup duran dağıtlar ine görýänsiňiz bir kay bäri gaýda gaýmalaşyk bu gaýda gaýmalaşykdanam Berdi Muhammedow peýdalanyp bir ogluny goýdy. Garma urmelükde hiç kimem inferip yetişmedi deyip hakikatdan ama ne şular ýazatlar bolup durdaşdy görüpdi Halmurada. Ne şu zatlara bir azıcık syn bersek, analiz etsek, bir maglumat bilýän maglumatlaryňyz bar bolsa bizim türkmen watandaşlarymyz bilen türkmen diline paýlaşalyň diýenne. Başga Olur, olur. Türkmen. Yema oğlu çağrım men uruma geçmek bir ayçak verdim var şol dünkü denalar var 6-7 denalar var eden çıkışını dinledim. Ören minnettar o sizin şu eden çıkışlarınızda hemmeňize. Şu yurdun içinde bar bolan denan problemlerini ya şol ýa-ni terrorist toparın genarlarymyzyň üstünden ine gülüp ýa-da izdivat edip şolar öne edýän talaplaryny ya bir kanun talaplaryny siz paş edip berdiňiz. Öz talaplaryňyzy aýtdyňyz. Men ören minnettar, hoşal boldum şu sizin eden çıkışlarınızdan. Sizin hemmeňize taňry ýakyny aýdadym geldi. O halkymyzyň görüp deglerli degişli netijesini çykaryp özlerçe bahy bererler sizin çıkışlaryňyzy. Şey diýip düşünýän. Ören ýerlikli çıkış boldy. Sebäp gyýgalylary öz problemasyny ýa öz üstüne salmayan hok barada wagtal aýdyp durmaly. Günnelik aýtmasa-da hepdelik aýdyp durmaly. Sebäp aňyrdaky oturan özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýatçy topar ýa-da terrorist topar olar. Halkymyzy atylsyna hasabyna göre näme erkek gözükliseini neden anly. Ine şoň üçin şu güne düşdükde hak hukumy soranmamyzda. Yani dünkü edilen gurrunlar sizin aydan teklipleriniz hemmesi yerlikli. Şu talaplarım yerine yetiriler diýip men umyd edýän erkek gözükli türkmenlerim dinlärlerim sizin aydan sözleriňizden goý olarym oturup netije çykarsalar. Şonu aýdaýyn dedim birinçiden. Ine şol ýanky dünýä meşhurlygy global şertde bolup geçýän dürli facialy wakalar bardy. Uruş gidip durdy dünýäde. Onu oýun almak gerek. Bir üçüncü jahanyň başlangıcı, uruşunyň başlangıcı ýa girişildim soňra ýa şoň bosagysyna durusmy? Ol belli däl dürli nukdaý nazardan seretseňiz, ýani uruş ýan başlandy. Uruşun başlanany Russiýa Federasiýasy Ukrainanyň içine öýe goşulmaly. Ine şu görüp oturan adamız halkımızın belki yurdun içinde akıllı görebilýänler bolup duran zatlar. Yani yurdun daşynda ýaşap oturan Türkmenistanly watandaşlarymyz görüp oturýar. Näme bolup geçýär? Kimin sebäpkärligi? Nädip adamlaryň bombalanýanlygy, nädip garajdan adamlaryň çağalaryň, enelerin, garrylaryň ýogalýanlygy hemmesi görünüp dur. Başlan. Ene şoň üçin biz bir giňrak şu taýda oturup bir gurrun esek gelişmänem durmaz. Sebäp berilýän materiallar hemmesi başga dillerde berilýär da rus dilinde, ingliz dilinde, ukrain dilinde. Bizim türkmenlerimiz köpüsi yetişen ýaşlar kabul eden o dili bilen aklar ýa yeterli derejede bilen. Şoň üçin bilişimizi, görüşimizi, dünýä garaýşymy şu meselede boýunça beýan etsek kem bolmaz halkymyz. Nämeden başlaýly? Meselem näme mümkin şu taýda zerurçuluk bardy Russiýadan ýa-ni Ukraina goşun salmagy. Düýp sebäbi şondan başlanmaly. Bilen Russiýa tarapynyň
getiriyen delili ya da tapyan bahanası yine 2014. yıldan beri Ukrayna'da yaşayan milleti ya Rus dilli milleti Ukrayn dilli millet ediya ya olur adam hesabına görenak ya olur ne şular yani kemse diyen bahana bilen içine yurdun içine 14. yılda şular yani bir uruşu başladı. Şu tayda yine Donetsk ve Lugansk oblastının Ukrayna belli bir çağını özünü geçirdi öz hesabını. Ona mene ikrar etti şu yılın fevralında doğruluk bölümü şu ikisinin ayratın Ukrayna'dan ayratın veriyor. On idyanım bu koşun sarlı nememiş şu teritoriyal geneltmek için Lugansk bilen Donetsk'in geneltçi Kherson alacak bular, Odessa'nı alacak bular, Nikolaev alacak bular, Donetsk'in alacak bular, bağışlanmadı yani Zaporojye'ni alacak, Dnepr alacak. Ukrayna'nın dünyasını özüne geçirecek. Bu näil beýle bolýar. Taýda watandaşlaryň düşünmeli bir zady bar. Şol 92-nji ýylda 1992-nji ýylda SSR dargany öyle çarmy. Şonda şular ýaly karar kabul edildi. Her bir respublika şu Soýuz döwründäki territoriýasyny eýeçiligine galýar. Şol territoriýa eldegirilmesidir. Hiç kim şol territoriýany üýtgetme hakkı ýok. Giňeltmäge de, kiçiltmäge de ya bir-birine nägilerik bildirmäge. Şu SSR döwrüne kartada näme çyzylan bolsa, şol bilen hemme kişi razy bolmaly. Şoňa da razy bolmaly. Indi soňra görseňiz, SSR'in territoriýasyny bir näçe ýerde uruş turarlar. Diňe şol Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasyndaky Garabağ meselede, territorial meselede turan uruş dawa bolmadyk bolsa, galym ähli turulan şu uruş, ähli ojokdaky uruşun sebäpkär Russiýa Federasiýasy bolupdy. Pridnestrovýa Moldawiýanyň bir bölegi geçirdiler. Olam endi ne Russiýadanky, ne Moldawiýanyky, ne de Ukraynanyky ortada duran bir anklaw bolupdy, bir bölek. O taýda diňe Russiýadan höküme ýörýär. Soňra bular gördüňiz Abhaziýany aldylar Gruziýa hataryndan. Ýene de Gruziýa çalyş etdiler, uruş boldy, näme boldy. Ýa-ni Osetiýany böldüler. Gara şu nira barsa Russiýa şol bölüşip uruş şu territoriýa üýtgetmek. İşte o Garabağdan berjekkäli Azerbaýjanyň arkasyny Türkiýe durmadyk bolsa, öz baýrakdarlar bilen Azerbaýjan ýene de 30 ýyl oturardy. Elinden alınan territoriýasyny araly bol. Ýöne 30 ýyldan soň şu zatlar näme bolsa taryhy bolmaly ýerlerini ýa topragyny dolanyp başladylar. Emma Russiýa indi şol Rus dilli Ukrayn garażdarlaryna eziýet berilýär. Şolar äsgerlerine diýip şol bahana bilen territoriýany basyp. O şu töwerekde Rus dilli Ukrayn garażdarlary ýaşaýar. Ukraynlar ama bazen ýöne Rusça gürlýär. Şu toprağın köpüsi Rusça gürlýär. O Türkmenistanyny SSR ýykylmagy 20% ýyla şol Rusça gürleşýär. O taýda da şoňýar. Ýöne şol bir wagtyň özünde Russiýetde de 12-14 milyon Ukrayn garażdarlary ýa Ukrayn dilli garażdarlary ýaşap. Teredin bolýan zat. Ukraynadaky ýa-ni Rus dilli garażdarlar üçin gece günü Rus dilini hem televizyonu yasam, radyo yasam, gazet jurnallarım, aydın sağlarım hem mesela Rus diline gidip durdu. Ama Rusya'da Ukrayna dilinde televizyonu var mı? Yok. Mektep var mı? Yok. Yok. Hiç yok. O tayda da 14 milyonu oluyor Ukraynalı yaşar batıyor. Ya şu Rusya'nın sıfır ya bu soğuk yerlerine çıkarılan nebit kaldı. Mesela işgalleri esasen şu Ukrayna'dan gelen spesyalistler ya bilermenler. En ağır iş şolar ediyor. Yine şu tayda adalatsızlık yoktu. Yani şuna karamazdan dünyanın 6'dan bir bölümünü eğilip oturan Rusya ahli yer şarnatı yerin 6'dan birine eğilip oturuyor. Şu unkun Rusya. Şuna ağırıp yine de Ukrayna üstüne zorunluyor. Neyine gerek? Özlerim öz aydışlar yani Rus kımir diye de Rus dünyası. Ya yine şular böyle doğruluklu ya dostluklu millet değillerin bir havu.
Hristiyanlığın içinde de bular ortodoks, yani pravoslavny. Şan or bizde bar yani sünnet diye beyleki diye tapkalar da şan. Bular var şu ikiden Slavanski. Pravoslavny. Bir da aytıp geçesim gelýär şu ne dün bilen Paskasda dün vakadna ýuny buların pravoslavny neme milletlerin Paskasy boldy. Inni öýlere baçuşkan ýanyna çokunup ýanky Hudaýa inanýan bolup dur. Daşta gurunaki adamlar bilen meçide barıp şu Rus çerkivlerine barıp çokunup durlar. Hudaýa çokunup inancıny görkezýär. Milletin öňünde oýun oýnaýarlar da özlerem şogunyň ödünni Odessany näçe tan raketa goýberdiler. Odessanyň üstüne özlerim. Ine pravoslavny adamlar. Ine de Hudaýa inanyp çokunýan adamlar özlere praznik bilen bolýarlar. Praznik günem oturan Slavyan milletlerinin, pravoslavny milletlerinin üstüne raketa goýberýärler. Ine bulan Hudaýa inanşam şeýle, dine uýuşam şeýle, men ine şu arada aýdasym geldi. Olan katlı praznikler boldy da. Bilýän habarym bar. Ondan şol Odessa 7 tane raketa taşlanan. Näçe barıp nişana däwip näçe adam ölüpdir, onu aýdyp berdiler. Olan Ukraina habar berişleri işlerini şumal ýadymda da ýöne o taýda şuraya goýrançylyga bir bolan adam pedalarym bar. Bulan ýa-da Hudaýynyň şol ýabagorlyk aty dogry belläp geçdiňizde. Ben Slavyanlar, musulmanlar olaram şol. Ana bizim lelimizi alırlar, ana gidip geldi Mekke. Niyaz fa Qurban oğlum gidip geldi. Näme var şolorda musulmançylykdan bir is barmy? Hiç berek bolup görsün. Dün hanasy zenanlar bolup şolar ýa çykyş etdiňizde. Şu çykyşlarda aýdylýan sözler şol musulman adamsyna asla goloýuny da barmal däl şolar ýaly edilýän jenaýet. Ol jenaýet diýip hasap edýän. Halkyň garşysyna edilýän jenaýet. Ýokaty dogry belläp geçdiň, men onu gaýtalap oturmaýyn. Hem işin çemeleşdiň şol mesele. Inne şol ýöne birçe bellemeldi, şol ýanky näme üçin jenalary ýanky ýüzüne görküne keşmini serenjam bermelle. Olu ýadyňyzda bolsa mundan 2-3 ýyl oldu Qurban goly Aşgabatda gözellik näme köşküni salyrdy. Plastiski näme sentr. Şam, şoňa adam baran, şo tak adam akydyp şolardan pul almak üçin edilýän oýun salonlary ýapyp, ine şo hökümetiň ýa döwletiň barmak. O taýda da on ýa budjet otyr, ýa ýegeni otyr, ýa dogony, ýa dolany. Ine bolly, ine şo biznes üçin edilip berilen iş ol. Ine Ukraina mesela dolanyp gelsek, olçan şol bolup duran zatlaryny bizim görüp otursaň, daşyndan serede oturan abuwatyl ýa-da bir sada grajdaninler, ýa sivil adamlar. Şu edilýän zat, Ukraina halkynyň garşysyna edilýän zat, barıp ýatan bu jenaýetiniň bolusy, o gargynçylyk, genosid hakykatdan şol 20-nji asyryň o genosidi. 20-nji asyrda genosidi Hitler bilen Stalin alyp baran bolsa, 21-nji asyrda ine şuun kun ine Ukraina topragyna edilýän jenaýetin hemmesi genosidi diýişdi bolupdy. Ine şonu halkymyza düşündirmekçi bolýarsa, indi maňa da gatkan sorak berýärler. İçinde galan adamlar mıkan? Ol SSR ýykylmakaza öýlenip göçüp gidenler bar Türkmenlerden. Ya Türkmenistanly bolup şol Rus milletlimi ya Ukrain milletimi şo tap göçüp gidenler var SSR ýykylandan soň. Ya da şol okuwny top şo taýda galan emeleme kendiniň kadrlama. Innem soňky onun mäşelini içinde ene ýanky iş emigrantlar bar. Atkan adam olurum, onun mäşgul adamlar Ukrainada gidip kazanjyp işläp berilýär. Gurulşukdamy ýanky sowda sferasynda ay garaz adyny aglan ýerinde bar şu türkmenler. Hem o taýda maşala gurup çağaly aktykly bolup beren adamlarym bar. Men bilen habarlaşyp çykyp durlardy. Näme delýär üstümizden bomba ýagyp dur, niraga çykyp geldi. Ine onun üstüne de onlar çömün ýanky Ukrainada okap beren studentlerimiz bar.
Bulana ıkbal nämeden utorany belli däl entäktep Harkow'un den ýarsa ýan goýran Kiýewde bir tarap çeti bombalaryny içinäkilerim çykarmak bilen boldular. Ýöne biziň student ýaşlamy näme gitdi? Onça mıň adam olup çykaryna bir 3-4 samolyot bilen uğratdylar. Onuň içine de sırsa 1000 ýa 1500 adam akdylendi. Biz 30 000dan uğrak adamyň gurruna da otursa. Hani ol adamlar näme boldy? Näil olapdy? Hiç kim bilen ne ol adamlaryň ýygyna galarlar bu aladan diye. En atası mesela Türkmenistan şu student ýaşlaryň atı. Ne de onun ama doğanlarının naşy. Ne şolar ýa çatak ýagdaý bolupdy. İki yaka çıkarlarım, can edip doğular, olurum ayda bir nira gitsek. Ön Türkmenin ağını 30 yıllar koyulan bir zat vardı. Nira varsa kazanç etmeli. Ol halal kazanç mı, haram kazanç mı, arası pul mu, hapa pul mu, ta pağı diyor. Dine pul başlasın görün aklı. Ben çıkarlardan sonra, hatta şu eser gelirler vardı, ben ağıtlarını tutup oturmayın. Şu tadı bir hep de olup iyidine polşa gidiyorlar yine de. Näme şu ay bu taýda kaptalyndan gazanç edip bolmaýarmyş diýen. Sen iýjek işçi zadyň hemmesi mugut ýatak jaýyň mugut okujak bolsaň mugut ak işlejek bolsaň işiň tapda işle olam mugut sagydyn tölersiň-de. Şu zatlar isleme iýdine çykyp gidýärler. Polşada gary işläp bolýarmyş. Bilen Türkmenlemede kanagat diýen zat ýok. Kanagat diýen zat ýok. Böyle bir vada hem zat gerekti. O yuş-yuşdan edip bolýar diýip boňa kanagat ýok. Şu ýerde halmada momentdan peýdalanyp menem size ulokan taňlykysyna aýdasyň belýär şol üstüne Ukrainaň üstüne bomba ýagyp durka özüňiz janyňyzy orta goýup gidip geldiňizde birden şu ýerden eýleden beýleden ýygynan şu humanitarny kömekleri eltip berdiňiz ulokan sag bolsun aýdýan her bir oturan adam onu edilmeýär. O jany orta goýup giden bomba ýagyp dur, sen bir bomba bolmasa bir üstüne düşýär görünüp dur. Şonda da siz öz janyňyzy gaýgyrman gitdiňiz, geldiňiz. Ýene de şo Türkmen studentlerimiz bolsa da şo ýerdäki ýaralanan eskerler ortada da kömek bolsun, humanitarny medisinsk kömekler eltip berdiňiz. Sag bolun, taň arkasyn ýaşyňyzdan uzak bolsun, janyňyzdan sag bolsun. Menem size onu aýtmaly bolsa, menem size halkyňyň taňry arkasyna aýdaýyn, watandaşlar şol akdylan humanitar kömekde öyle çağırayım ama ulokan koşondu var. Onu aýtmak gerek. Biz içimize sarıp diyoruz yani. Edilen işlerken sağ olun öyle çağırın. Koşondumuz için. Barıp yetti. O yetmeli adamlarını, yetmeli kategoriya. Şol padvarlarda sağa doğrulayan öyler açılıptır. Yukarıda bombalanıp durarsan. O şolar akıdıllı bir böyle humanitar. Bir bölegi ondan şol ýanky ýaralylara kedildi, bir bölegi ýetim çağalyň öýüne baýnyň. Hemmejiniň fotosuratlary bilen uğradyldy bize bar. Onçun o bilen bir ýemede şular ýaly ýerde insan perwerlik gerek bol şaryn. Biziň bulan başyna gelen gün biziň halkymyzyň başyna gelmesin elbetde bolýar. Kyn günümizde Ukraina halkynyň gel Türkmen halkyna bolky berjegini men 100% anamlaýdy. Ol halk gelir. Ondan ikinci bir ýagdaý bardy. Şuman Ukraina halkynyň ýeňişi diýmek, bütün dünýäň ýeňişi, parahat söýüji güýçlüň ýeňişi boljak. Adalata suwsan halklaryň ýeňişi boljak. Esadan şu postsowet ýeňişligimizde halklar, edil oturan halklar. Şol sany Türkmenistanyň ýeňişi boljak. Şuňa dogry düşünmek gerek watandaşlarymyz. Türkmenistanyň kekirdeginden tutup duran diňe Kreml, Moskwa. Başka adam yok. Şu taýdaky wezipe çalışygynyň diňe şolar geçirýär, şolar radylygy bilen ýa şolar görkezmesi bilen geçirdi. Siz pikir etmän Türkmenistan garaşdyrlyga çykdy diýip. Ýok, kagaz ýüzünde kabul edildi. Onu biz deputatlar kabul etdi. Onu da prezidentler gatnaşan ýeri ýok. Ýöne şol garaşdyrlygy biziň halkymyza urawa görmediler. Şol ozal SSR döwründe ýa ondan şol 1880-nji ýylyň 81-nji ýylyň märzi Türkmenistan basawandan soň o ýanky Rus imperiýasyna Türkmenistan dolandyran bolsa, häzirim şeýdik dolandyryp atdy. Şu ýerde şu üstüni ýetirip geçeýin men sözüňiz bölüm.
ne şu beyleki SMG devletlerinin üstünen ağalık sürecek boluşu da Russiýanyň. Şu hakdaýdasyn belýe. Ine haýsy döwlet boyun egmejek bolsa, şolaryň üstüne çöldüş edýär. Bahanasam NATO süýşýär diýär. Gürörta tarap. Bar bahana edibilýän bahanasy şol haýsy döwlet şol SMG döwletleriň haýsy boyun egmeýän bolsa, şolara tarap hüjüm edýär. Türkmenistana bolsa hüjüm etmek gerek däl. O Türkmenistanyň öde boyun bolup ýör. Diýenden çykyp bilmänýär. Ana şol sebäpli Türkmenistanyň üstüne çolmaga gerek däl. Telefona bitdiýär. Ähli zady telefonuny etdirip otur, hemme nimedi. Edýän işleri öz erkine oýnanyga. Gurban Muhammedow. Neme? Kim o familiýasy? Berdi Muhammedow. Öz erkine oýnanyga. Şu başlygy näme diýse şonu edýär. Menem ata-baba şonu edip gelýärler. Şoň üçin çözmek gerek däl Türkmenistan üstüne. Ukraina bolsa öz başda gördü bakdy. Ýewropeýski döwletlere meňdäp gidip otur, özüniň azatlygyny gazanyp, özüniň dünýä beýleki ösen döwletlerden göreli alyp, öz halkym gitdigiçe medeniýetleşip ünsürýän bolyn, şu haýran galýanda bolýan zatlara. Ol Russiýanyň milletine ähili alyp barýar özüni. Şu öz milleti. Ve Ukrayna milleti özüne alyp barýar. Şu uruş Ukrayna döwletiniň içindäki ähli milleti, näçe millet bar bolsa we baryny birikdirdi agdyny. Şu uruş birikdirdi agdyny. Olar pikir etdi, o Putin pikir etdi. Bartagyny öňümizden güllü, desse güllü, beýleki ol çörekli duzlu, çörekli çykara ütdi-de. Emma on ýalat ýok. 14 ýylyň içinde propaganda barmy ýöredip bilirler Russiýanyň telewizionyasynda. Islerini kanallardan propaganda ýöredi. Ukrainlara karşı, şolar neonatsist, şolar nasionalist, şolar bizim Rus gürleyen bölümümüzü, Rus gürleyen milletimizin üstünün izdivat edýär, ýani şolara gysýarlar, diskriminasiýa edýär diýip 14-nji ýyldan bäri propaganda ýöredip gelýärler. O propagandistlaryň alýan aýlyklaryny görseňiz, halmyrada haýran galarsyňız. Haýran galarsyňız. O Solovyov dagy ayda $1 milyon aýlyk alýan eken. Şo ekrana çykyp bagyryp duruş bar. Her gün 2 saat, 3 saat. Her gün sopdurman. Onça pul alarsyň da adam bagyrmarsyňmy sen? He? Ene şolar namysyny satanlar. Ene şol şu wagtda oturan ýani Ukraina milleti bar. Biýüne millet, biýüne çağalar, biýüne garrylar. Şolaryň üstüne ýagýan bombalar. Şolaryň truplarynyň, şolaryň maslyklarynyň üstüne tan soýunajak milletine orslar. 9-njy maýda. Aýdym saz da bara bilen şol öldürülen müňläp adamlaryň trupunyň üstüne tan soýunajak adamlar. Şolar ýaly biderek millet ekeni, Rus milleti. Şo derejede biderek milletdir diýip pikir etmedim şu reçenni. Ol men kenmer ünsemmerem okdum. Bu polk geçýän siyasi oýunlara, zatlara gatbar ünsemmerem okdum. Ýöne soňky 2 aýyň içinde uruş başlaly bäri, şol Russiýa özüniň goşunyny salaly bäri. Men ýygy giderli sapdyrman diňleýän. Asıl Putin diýilen adam 22 ýyl gelen 2000-nji ýylda geldi. 22 ýyl bäri arasyna 4 ýylçyk Medvedew bilen yerini alıştı, çalıştı da. Bir ola premier bolup oturdu 4 ýyl, bilen prezident bolup oturdu 4 ýyl. Diňe şol aralykda ýokdy. Ýöne giden ýeri ýok. Medvedew'in üstünden ağalıp sürüp oturdu. Turdu ise turdu Medvedew. 4 yıllap. Oturdu ise oturdu. İydi ise iydi. İymedi ise iymedi. Yine Putin. Yine onun 22 yıllap televizyonda gidip duran propaganda var. Şu propagandan aslında ulolan doğulan çağalar bugün yine puşiçne masa Ukrayna'da. Doğru değil mi? Hakiki. Ellerine baydağı alıp urra Putin öňe ine propagandan etdirýänlärdi. Ine bizim propagandistlerimiz var, jurnalistlerimiz edenlärdi 30 ýyllap ine Türkmen milleti men size ýüzlenýän. Propagandan oýnayan roluna seredin ştaýdy. 22 ýyllap Putin öz halkynyň beýnisini nähil edip ýuwup bildi. Eline ýara galyp urra diýip ýalar. Edil mankurt etdi. 22 ýylla Putin. Zombi edip taşladı öz Rus milletini.
Diňe Rusam däl, oň içinde näçe dürli millet bar Russiýanyň içinde. Çuwaş diýdi, Tatar diýdi, Başkir diýdi, Dağıstanly her millet bar oň içinde. Tuwa diýdi, aňyrky Tuwallar bar, näme kana millet. Doğru. Hemmeti eline baýdagal urra diýip bilýär. Ýaşasyn Putin diýip bilýär. Ine propagandaň etdirýändir watandaşlar. 22 ýyllap. Ine biz näme etdiler Türkmenistany? 30 ýyllap. Ilka Türkmen başa şeýitdi. Ay meniň goýun ýaly malýal näme ma milletim bar diýip. Ay näme diýsem sesini çykarma otyr, ay näme diýip. Onun bir ağzından çykan dedi yere yetmäkä şeýle bilgap gap bolýadylar. Yere yetmäkä. Onuňa men 2 san propagandisty bardy. Häzirem bar olara. Ilka Niyazowyň götüni ýaladylar. Bagyşlaň watandaşlar dilim hapalayan. Ilka Niyazowy ýalaklyk etdiler. Ýani Cemal Taparov bilen Göder Şagulyba. Innem mumkin ýalýarlar. Innem oğlunyň kyny ýalýarlar. Seredin bolýan zatlar. Watandaşlar. Utanç, haya, namus, arhany sizde. Ine şolar Türkmeniň gelin gyýylarynyň başymyşyn. Ine şolar Türkmeniň gelin gyýylaryna görelli görkeljek bir görellimişin. Ine bizim Türkmen gelin gyýylarymyz zaýlan 2 tane. Ani şo ýerde propagandist bar. Bir ta goşgusy bilen waspedýä, beýleksem aýdym bilen waspedýä. Oň ejesine çenni waspedýä. Hawa geýýän keşdeli balagyna öýdüp tikýämişin ejesini. Onu waspetmek näme gerek? Şoň aýdym aýdýa tribuna çykyp utanman. Ine Türkmeni ýoýun, Türkmeniň aslyny zaýalan 2 tane. Ine aýdysym bilen kanjygam diýsem ine dilim hapalatygym bolýardy. Şondan gowat takyp biljeklerler şu wagt. Şol ikisine. Ne Türkmeniň aňyrsy düýbüniň köküni zaýalayan ine şu 2 tane, hele ine şu 2 tane. Russiýada şon ýaly. Ine bir giden propagandistleri bar. Haýsy kanallardan wägişip durlar, hemmeti pul üçin oýnaýan oýun nimeler şular, marionetkalar şular. Pul üçin oýnaýanlar. Pul bersen hemme adetçe ekenler, gördüňizmi? Ine Türkmen milleti bizde de başaňyal pul üçin her zat edýänler bar. Her zat diýsem, men kawiçkaň içinde diýen her zat diýip. Şo her zatyň içine hemme adam girýär. Pul bersen inesini satýarlar näşler. Bizde de başaňyal jurnalistler bar, propagandistler bar, şu 2 tane heleyem bar. Yeterlik. Ene şolary diňläp otursaňyz, 30 ýylyň içinde biziň halkymyz nämetdir Türkmen halkyny. Inni bulan gürläňde, gürleşeňde de gepiňi sözüňi düşünürip bolanok. Täbit diňe şolary el çarpyp oturan adamlar ene şolar. Gepiňi sözüňi düşünürip bolanok. Men ors milletini şeýle tupoýdur edip pikir edemokdum. Şeýle güýçli, şeýle bilimli, ilmli, öňden görji, giň dünýäsi, giň göz ýetimi, giň diýip hasap edýärdim ors milletini. Şu Ukraina bile orşu başlamağa şoňa çenni 24 fevralda çen men şular şeýle akylly millet diýip hasap edýärdim. Ine akylly millet. Akylyň 1 gram akyl ýok eken kellesinde guşuň beýni hem şunonkadan uly bolmaly. Guşuň beýni hem şu orslonkadan uly bolmaly. Sebäbi apros edýärlerde, köçelerde barýan milletde 10 tane adamdan bir tansy akylly çykyp bilýär. Bir sanjygy. Olam näýli akıllı çıkıp bilýär. Obyektivni seredýär hemme adam. Diňe bir san propaganda Salavyov ýa Kiselýov diňläp oturnak ýa Sabeýewany. Olar diňläp oturnak, başgalarym diňleýärler. Bütün dünýäde ekspertler käne. Garaşsyz ekspertler we garaşsyz politik adamlar bar. Analiz edip bilýän adamlar bar. Ene şolar diňleýän adamlaryň gep sözi başgaça gelýär. Ýöne diňe muht telewiziýa diýip şolara 22 ýyl bäri muht külçe edip goýulan kanallary, telewiziýasy şondan näme saýrapdyrmada şon diňläp ýalta adamlar bar. Diňe şo muht kanallary görýänler. Olaram kimler? Salavyov bilen Kiselýowlar. Ine maňa da kommentariýa ýazdylar dün kışkışyň aşagyna. Kimdigini onu bilýän men bärt aýda oturmaýyn. Şu orslaryň götüni ýalayan adamlaryň biri ýazýar maňa. Siz sözüňizden biri orsça urlaýaňyz diýe. Siz diýär ruslardan daşlaş berin gatrak, daşlaş berin görjek günüňizi şudur diýip. Ruslar dämi seni şuňa getiren? Şuňy ýaly gul edip, garyp edip taşlanan ruslar dämi seni? Eliňden bar baýlygyň alyp, ene saňa demir ýola urup berdiler. 1881-nji ýylda
Demir yol kurdular Aşgabat bilen Moskva diýip. Senin baýlyklaryny daşamak üçin etdiler şonu. Watandaşym. Sen Ruslara hyzmat edýän bolsaň, men sana ştaýdan aýdýan. Senin garagyňa batyp seni işledip, senin baýlyklaryny çykarmak üçin etdiler şonu. Sen şolar ýalaky образованный adamam bolsaň, ödem gramatnyýetdir rus diline. Diýmek sen orta hyzmat edýän bolmaly. Onuň biz bilýäs. Sen orsun şol yalakalyk edýän bolsaň, orsun götüni ýalaýan bolsaň, ýani şeýder ýörersiň. Öz başyňa öz sözüňem bolmaz. Sen nizavисмость diýen adam bolmaz, garaşsyz bolmarsyň. Sen tohum tiýjiňä çağan dadyňa ýok bolmaly. Ýöne men diýen adam senin çağan bolaýanam bolsa, bul edip ýaşadyrdyň şol ortalara hyzmat etdirip. Bul bolup ýaşaryp sen tohum tiýjiň. Ýöne sene tohum tiýjem ýok. Ona men bilýän 100%. Ine watandaşlar propagandaň etdirýän dady. Diňe şo bir kanal dinläp otursaň, adamyň beýnisini şo derejede ýuwup bolýan eken. Ondan soň malýaly bolýan, nire sürseň şo tarafa gidýär. Millet nire sürseň şo tarafa gidýär. Şonuň üçin edýärler. Şu gelýän diktatorlar bar. Gelen wagtda diktator bolan oğlar. Yuwaş-yuwaşdan millet edýär ony. Analiz edip bilmeýän millet edýär şonu. Diktator edýär. Edýän işine üns vermeseň, şo halkyň özi edýär şonu diktator ýasýar. Edýän işine näme dogry diýip gönü durup jogap bermeli. Edýän işin näme dogry diýip. Eger şonu diýip bilmeseň, bu ne sana gatyrak söz aýdar, erte gün şarpyk çalar, sesini çykarmadan bir gün sen depeläp başlar. Soň kunem öldürer. Ine gurban goleň edişýalyk, owadan nepädi kar. Ağzyň açyp bilýänmi? Ýok. Bir gireň soň çykma ýok. Oňa barsa gelmez diýilýär. Dogry dämmi sapara diýme halmada. Ine ağzyň açman otursaň gelýär, düşýän günüň şeýle bolýar. Şo halky şolar ýal derejeye ýetirmek üçin propaganda diýilýän zada gaty uly pul tölenýär. Gaty ul budjetden pul gidýär propagandistlara. Jurnalistlere. Onun nefsin beynini ýuwmak üçin olaryň borçy şol, olaryň wezipeti şol. Eline ýazylyp berilýän zady okumaly günnelik 2 saat, 3 saat, 5 saat şolar sizin üstüňizde işlemeli. Olaryň bar wezipeti şol. Ve halbrada men gatrak gitdim öýden. Hay kuşdiň sana. Durmay tormuz zat ýok menne. Böyle onunla men nädir üstüne ýetiren senin aýdan zatlaryny. Enne şol ýemeden başlasak, şol aýtdyňyz da ýa orsiýet baran ýerine razy bolmadyk döwletleriň içinde uruş turdy diýip ýanky. Bu. Ol uruş turmasa da şo milletin içinde öz konfliktin döredýär. Öz goşunsanmasa da içinde konflikt döredip milleti halky beýrek garşy ýerde. Şoň üçin häzir şu neçeli şol Orta Aziýada, Kawkazda, nerede bolsun öňkü Sowet respublikalaryny elmeden şo bir dawaly jenjelli agan döküşpül bir ýanky demokratik gurarlaryň üstübilen döwlet hakimiýeti halk çarşyp bilen atdy, şoňa ýol beren. Ukraina bolsa edilmen gapdalyny öz aýdyşyny ýaly bolşan bular Orsiýetden 2 adım öňde bar ýa ötüşde. Ýene 10 ýyldan öz erkine goýulsa Ukraina Ýewropaň bir ösüp oturan döwletiniň biri. Ýöne şol bular össe onu Orsiýetin halky sorajak da Putin'den. Bilmem üçin beýle garyp ýaşaýar. Dünýä altydan bir ýerini saklap oturup, dünýä ähli baýlygy biziň elimizde. Näme üçin bu garyp ýaşaýar diýip sorajak da şolarda gowdurmuş bolmasyn diýip edilýän oýun bir siýasat. Bizde de şoň ýaly. Türkmenistanda enne teredin olsan 3 nesil şu mahal kördegin ýerler. Men zahirliwim çykarýaly, men onu kördegin, alymsız bilimsiz gadanady. Kördegin we nedegin bar hiç zat ýokdy. Gözüm kör, şowa kör olmady. Şular şeýtip bese bilen gözüni açyp göreni, diňe şol Ozul Niyaz faýdalan alkyşlar, soň Gurban Ulyň öňüne edilýän tamslar ýa indiň owulyna geçirilýän. Başa zat gören ak millet. Şu gözünün açıp göreni yarancanlık, ondan sol golçoluk durmuş, sonun goğusu bolmasa, şoňa şükür edip otyr. Başga durmuş görmedik, adam da bilir. Düşýän, şu milleti alıp şu durmuşa getirdiler. O ýokardan bir zat berilse ýersin, berilmese de az oturdy ile ýaly ýemek getirdiler.
Yoksa näme üçin siz gaty dogry bellap geçdiňizler. Men şunu 90-njy ýyllarda ýüzgede gaýdandyr, müňgede bolmasa radiodan azatlyk. Näme üçin siz kaýyl bolýaňyz, adamlar, watandaşlar, näme üçin ol sizi garamaýak diýip adyňy tutdy. Goýun ýaly halkym bar diýip adyňy sizin özüňiz goýuny deňeýäňiz. Ýa-da garamaýak kasap edýäňiz özüňiz. Hakyp meclislerde şon diýip başlady. Diýdi kulak esdik awa. Hawa şeýdi halky ýeme öz-özünden göwnüni geçirdiler ýa doýurdular awa. Ay bildiňe Hudaýy sygaraýmasak başga ýerde adam ýokdur. Ýöne öz hakyny goramakdan boyun dönlerin adamlar awa Hudaý halas etmelimiş. Sana yaradan beripdir ozal jany şu dünýä getiripdir, akyl bar, kelle var, sende göz var, el var, ayak var. Ullum öz hakyny gorar, talap et. Şonu bir zat bolup. O bir etmelimiş. Bilim kologada yatmaly, ýyrtyk geçäňizsini gelip bir edip bermeli, ýurdu düzetmeli, ýa prezident çalşyp bermeli. Düşünen haklar da özlerinin şu günnelik işçiligine, şu siyasetten. Eger sen siyaset bilen mesul olmasan, onu siyaset sen bilen mesul olan ya da siyaset diýen bilen şu ýokarda siyaseti formirleyen adamlar. Adam diýip maýdarlyk ýa-da ýok, bizinkide ene terörist topar bolup durda. Şoň üçin ene düşen ýagdaýymyz şu biz aýdýar edilýär. Düşünen adamlar bir boşluğa gıyıran ýaly. İşte nasıl dedi? Sen bunu o başa gören zat yok. Öyle sen bir zat aýtsak, ha şular bir döwletin, hökümetin garşysyna gitdi. Bizim şular dinlesek, ya ýarlaryna barsak, bizi basarlar, atarlar, öldürürler diýen düşünje var. Ýöne men öz hakymy oraýan düşünje ýok. Onuň öwretipdirler. Bütün halk Türkmenistanyň halky isle gaty gördün, isle ýumşak gördün. Şolaryň hemmejigini niýatdan başlap dolar gola öwrediler. Dolarlaryň goly şular. Pulun goly. Fiýle hormat, ol goňşa kora gatnaşyp, dogan garnyş ýok. Şu kimin 5 man dolar beýlekden köp bolsa şol hojaýyn. Ene, ýa pul berip işini diýär. Ýa pul berip okuwsaýar, ýa pul berip näme diýär, hemmesi zat pul bilen. Pulun bolsa bol ilmim gerekkä bilary. Adam kärçiligim gerekkä hiç de şol öwredilipdir. Ýoksa şu mahal, ene şu ýagdaýda Ukrainada ýaşlar bardy. Ene okap beren ýa işläp beren. Özüm oýan şolaň ornuna men näme derdim diýen. Eger men şo taýda bolsam, bolýar men elime ýara almaýyn, gerek geldi. Görmedik zadım ýa islam hakkı, pasifist. Ýöne sen volontör bolup kömek eder şo taýda halka, keselhanalarda. Ya ýene bir ýerde. Şu Ukraina halkyna sen ýaşap ýa şo taýda, soň şo halkyny görerli bolsun. Gelecekde sen üçin şu Türkmen halkynyň götür, bize goltgy beripdi, kömek edipdi ýa ýanymyzda durupdy diýip. Beýleki milletlere diýip durlar. Näme üçin Türkmen adyny tutanat? Ene 30 000 Türkmen bar da Ukrainada. Ýok, şonunun gaçyp gelenlerinden soňra ýurdun daşyna çykan haýsy döwletde köprak pul berilýär diýip, ene o döwletden bir döwlet algaşyp berdi. Maňa jaňa diýerler, iş tapyp bolman sen ýaşany gördüň. Maňa diýdim, iş diýip ýür tutman. Siz diýdim, watanyň aladasy nedir? Watany düzeltin şo taýda her biriňizi keliniňize pil bermelen bolsa men beren iş tapyp beren şo taýda. Ýöne bu taýda menden iş dorama. Bular ýurdun, watanyň, halkyň gurruny neden akly? Bu iş tapyp bermeli. Gazanç etler ýa. Bular bara, bular üstünde bularň diýmeýin, bizim üstümizde gaty gowy işläpdirler-de. Şu genotsit etme üçin gaty gowy işläpdirler-de. İslendik tarapdan şeýle bir gowy işläpdirler. Adamlar bara şu garny doýursa razy bolar ýaly dipdirler-de. Maşgalat neklebilse razy galan zat men işi bolmasyn. Ne bu ýerüstü baýlyk, ne bir ýerasty baýlykly işi bolsun, ne bir prezidentiň alyp barýan siýasat bilen işi bolsun. Hiç zat bilen işi bolmasyn. O ýurt nähile ýagdaýa düşende de diňepe öz maşgalaty bilen bolsun. Şu çağalaryň ajyllyrmy diýýär bir 5 manat üçin algasyny ýörsin açmajak ýaly edilende hatda. Ile gowy genotsit edipdirler, gowy işläpdirler. Planlaryny gowy düzüpdirler-de. Gepiňiz gasy. Ýeme şol 1992-nji ýylda Türkmenistanyň şu garaşdyryp diýen eýe bolandan soň Iranyň prezidenti Rafsanjani Türkmenistana geldi.
Oşo Rafsanjanım Niyazın doğunu koşony. Men doğunun Rafsanjany men doğunun diýip aýdýar hemme. Şonda Rafsanjany Niyazı halky öňünde sen milletin mesiyasy diýdi. Şular az tatlı. Yoksa diye mesesek eyesin deper diýdi. Şonun ýanyna duran Durdu Muhammed Gurbanov diýip biri bardy, press sekretary. Şol aýdyp berdi. Ine Rafsanjanyň diýen sözi biz bardy, türkmenler var. Şonu bir Gysyp başlatdy. Şu tabet zamanına galyncı zatlaryny iýip oturan milleti görüp Rafsanjany sen milletin mesiyasy diýen diýdi. Şu çörege zar bolsun diýen ýaly terde maslahat berdi. Onu şona betdiler. Ama Lellimin oğlu gelmeni çıkaryan kanunlarını ediyen talaplarını seyredin. Kuş kelleden doğraydı yani. Kuşta da beyni kendi şunkuda. Tamam okan dövrünün profesörlerinin diyen sözü var. Ama Orsiyat diyen kurunuzun sıraydı. Şu Orsiyat'ın dip akademiyasının okanını o taydaki bilim veren moğolumlu profesörler kellesini tutuyor. Näçe 10 ýyllyklyň dowamyny dip akademiýadan şunça biz uçurum çykardyk, ýani şolary ýatyp oý görmälik. Onu şol ýanky Agahan şol ýylçyt da Moskwada Türkmenistanyň ýylçyty. Şol her aýda bir çemadan dollar akydyp berip şolary şeýdip Lellim oğluny diplomlatdylar. Görnüp duran pul oturany. Ha şol diýip kaýdan sözüňiziň üstüne ýetirjek bolýar. O taýda ılmal ýa hakykatdan Ýewropa ılymyny ýa bilimini alan adamda diňe pul bilen diploma alpar. Şu manany şoň edenni türkmen studentlerine talap etýärdi. Orsiýetde Ukrainada okuýasy. Näme diýerler? Näme okuwar, näme bilim var? O sesiýeden bir sesiýe pul төлep, o şeýdip o taýdanam gazanjyp garany wagtyny mene öz aralaryna ene şu TikTok'un içinden çykman oturan ýaşlamyz var. Halk dol degradasiya düşürler. Muňa da hökümet begenýär şolar şu staýdy şu pul berip okany barany da derege yaramajagyny bilip ediberseler diýer. Dogry. Onam şu konvertasiya pulunu göýbermeýändiň sebäbim şu zatlar pulunu okunyň pulunu öýdi gazansyn. Öýdi gazansy diýmek ol işlemeli bolýar-da, okuman. Eng soňunda diplomalarna da ýene-de nol bile girýär Türkmenistan içine. Diplom bar, ýene kelle nol. Onuň şo nol kelle bilen hem işlemek aňsat. Olar üçin. Näme edip bilýärler. Ondan şo nol kelle üçin hem ýene-de olu para төлep wezip almaly taýdan. Onuň şo tölen parasyny 2-3 edip ýygyny almak üçin bolasyna adamlara diňe elini serip otyrlar. Onu iş talap edenler. Bütün Türkmenistan bir bölege para veriyor, bir bölege para alıyor, son para verenle beyliklerden para alıyor. Ya tapı bilmedik oğurluğa, cümürlüğe, tiriyege, beylike, celepçiliğe yüzürüyor. Ol çağırın, bir daftar yem düzgün Türkmenistan. Türmeden başlar, biznesin olusu türmede. Türme başlığı olmak için milyonlar dolar tölemelisin. 2 yıldan sonra onu çalışıyalım. Şu halkam şuna öğreniptir. Hava. Bolmalı siyali görüyorlar, öğreniptir halk. O inni neme halmada yine Ukraynalı, Rusiyalı mesela gaýdyp gelsek, ine Putin'in başta goýan planlary şu 9. maýa çenni Haýty territoriýany alyp bilsegem prazniga goşup, şonuň praznikde bütün halkynyň öňüne çykyp aýdyp bermekçidi-de. Aslında plan edildi Putin'in. Inni başa baranok gatyken 20 dönem geçti şu atky ýitiren ýa-ni eskerleriniň sany, harby eskerleriniň sany 20 dönem geçti. Ýöne onu Orsiýadyň özi boýuna alanok, ýöne ýanky garaşsyz ismiler we garaşsyz nemeler. Hawa çeşmeler ana şolar aýdyp berýär. Inni sizin pikiriňizçe 9. maýa çenni Ukrainaň haýsy bölegini alyp bilermi ýa bilmezmi? Sebäbi 9. maýda olar inni has hüjümini güýçlendirýäniň sebäbi ýa-ni 9. maýa çenni bir kepde galyda. Şonuň içinde
ne etmeli? Öz canını orta koymalı olsa, şonu etmeli, şonu almalı, eğitmeli, almalı, haytamada bir bölüğü. Eğer alıp bilmeyen ýagdaýynda näýlek bolar? Näme diýip halkyň öňünde agdyny nolup gurulacakmış şimdi Putin'e? Näme diýjekmiş? Diýermi bir zatlar? Halkyň öňünde allarmy? Ene biz şeýitdik. Ya allamadyňa parat 9-njy may parat bilen geçerlermi? Bu Ukrainaly meselen agdaman. Näýip pikir edýäňiz? Siziň prognozlaryňyz? Yama birinciden ama bunlar stratejiýasyny, taktikasyny gaty ters gormadylar. Ya siz başta belli geçtiňiz de 3-4 günne almaýjak ýaly dolan gowuna halk olum öňünden dozu çörekli bülüp petteler bilen çypça karşı aljak. O zatlar ýok, sebäp olar pikir etdiler 4 günne bize ýam Kiýew almaly. Olar planlar şodak. Indi 2 aýdanyň geçdi. Şuň 62-nji günni, 63-nji gün bu uruşun gidip duranmy. Soňra bular planlaryny üýtgetdi. Kiýewiň töwereginiň ýyda çekdiler goşunlaryny. Endi fronty deňlemek üçin bulara geregi şol ýanky Donbass bilen Lugansk, soňra şol Nikolaev, soň Anrikki diýe Dnepr, Odessa, şulary Kharkiv, şulary basyp almaly. Soňra Dnepr alsa, ýanky Krimiýa armadasyny Dnepr'ň suwy bar ýa da orada. Bular alandan soň ýanky Ukraina kesse şol barýan ýer. Kanaly bir goluny Dnepr'ň kesse. Ema Krimiýa suwy bar, şoň üçin suw ýetmezçilik gaty ýetip duýulýar. Endi şonam aljaklar, soňra üçün etmek üçin şu Kherson üçin näme üçin uruşulýar, şu Kherson alsa diýmek Dnepr'ň suwy akçyp tanyrlar. Endi o Putin'i hükmen kiçem olsa bir uli divaydayına koşadırmak için yeniş gerek. Propagandası takırdap kurulamak için. Aynı şu yerler gaytarbarlık, bir yerler alıp kalının cehennem olsun diyen. Yani şu mümkünçülük orada olur mu? Ya olmaz mı? Onu vaat korkudur. Onun son bir çağırsa son bulan pragnozu 7. maya çeldi. İki hepte de yoktu. Şol belli etmeli ýerlerde Ukraina bilen olar şu dawa özlerini gerek yerleri almaly. Öňüne goýulan wezipe şol garbylamak. Näde almaly? Her hile ýol bilen almaly. Endi Mariupol aldyk diýe ýöne olum dogurda 100% alanaklar Mariupolyň Azowstaliýa bir gidip beten bir 10 kilometre ýaýrap beten dawudy bardy. Şoň ýerde meýillerine ýa padwarlaryna gaçyp atarlarsaňy Ukraina goşunlary häzir şu güneçeli garşylyk görkezip oturýar da Rus goşunlar. Olam alınan akty boldy. Ýöne ol 2 ýeka oňnurak ýerleri alınan owam ýa pasiýoluk şular ýa raýon merkezi bardyr. O alnygy da ýa meselen çözüldügi däl. Ýa da düýpleýenişde agzorlyk görler ýa. Şoň üçin Putin harby ýeňse garaşy götürdi. Ýöne men pikir edýär, bu goşuny bilen ol aly bilmek. Ya meýa maksadyna ýetip bilmek. Näme üçin? Muňa bir ulakan tutaryk Amerika ýa 3-4 gün bäri yaraglaryň dürnü görnüşini urutup başlady Ukraina. O yaraglarym o ya gawy bitsalar 5-10 kilometre ýalnysy 25-30 kilometre çelli atalýan gawy bitsalar bardy. Şoň üçin eşalanýar bolny emediýada typ harby dillaýsa ýa birinji mesela terketin uruşun birinji serhedi var, ikincisi var, üçüncüsü var. Şu üçüncü zapasa duranına da yetecekler. Şulan uğru diyen yarağı atmağı. Son için bu uruş katı güçlü alım verdim uruş olacaktı. Ön kıyal, öngöy süyüştüm, iyi de gayettim yok. Belli külli uruş. Şu fada geldi de ikinci fada. Kim durnuklu varsa şolarlar, kimin yarağı güçlü varsa şolarlar. Adam sanı bilen o tayda alınacaklar diyor. Ortayda texnika bilen alınmalılar. Näme bolsa. Men prognozum 9-njy maýa çelli Putin almasa, onda diýmek ýurdun içinde ona çellem ýene de şol ýanky girdilen sanksiýalar bar Orsiýadan garşyna. Olar bir bölegi eýýäm işläp başlady. Bir bölegi şu mal herekete girip dur. Üçüncüsü entagym ýetişene şu 3 faktor ýetişenden soň Orsiýadan öz halkyn Putin'e karşı ayağa kalacağı görünüp durdu. Yer içeri rahat tapmasa, belan körüğünün sonundan gelýändigini bilseler, eskerlerine mi elini iyiden alan aklar görün yerine yakıp yiyorlar diye de uyurlar görünmesin deyip Orsiýadan öz içinde.
Yani Hasan Açelli beydip saklarlı. Ana garp boldu da bulak Moskva dip yankı harbi kreiseri. Sonra näçe adam wepat boluşu neçelaydan akar. Ama ştatna raspesaniyeti boyunca 500'den 730 mu 750 adam bolup bilir diýilen ýeme bar da, şo çaklama var. Yani olan näçe halas bolup, näçe wepat bolup aýdylanat. Şoň üçin ähli ýankysyna aýşyň ýa-da uruşda 20.000 wepat bolanam bolsa, 50.000 bolsa da olar aýdasy ýok. Ýa ol özlerine negativ täsir etjekdi halk tarapyndan. Aýtmaz, halkynyň duhunu düşürmedigi üçin aýtmaz. Daşdy öldürek düşmana mislimden gülmesin diýip aýtmaz. Ýöne şu ýerde ýene bir zat bellap geçesin melýärde. Ene şu başda Olaf Scholz bir zatlar diýdi. Ay bizene agyny alyp diýdi tribunadan. Biz diýdi ene Ukraina kömek etmeli beýle ýagdaýda goýup bilmersiydi. Ay üstüne diýdi bir kanun çözüldi diýdi. Gara şoň adatlar diýdi birden daha gol çekmedi. Yankı dil bilen aýtdy da, ene biz yaraglar plan tortly yaraglar uğradarsydy. Soň bir sesine edil söz bilen ýaly boldy da, enne şol uğratmaly yaraglarynyň spiseginiň içindäki käbir güýçli yaraglar var yankı. Agyr yaraglar, agyr teknika. Şolary aýyrdy spisekden aýryp bolunsuz yeňil yaraglary uğradypdyr da. Indi şu ýerde aýdylýan datlara görä yankı Germaniýa Fransa iki taraplayın oyun oynaýar diýerler. Sebebi Fransa yankı beýle Sarkozy Putin bilen bir araty gowy yankı telefon arkalam beýle duşuklarda da Macron niçin Macron başlan. Macron awa. Inni yankı Macron'un hem arasy gowy neme bilen Putin bilen bir swýazlar bar. Onun bir Merkel bilen gowy swýazlar bardy. Neme Putin'in aralary yankı gidip gelim aralary diplomatik neme aragatnaşyklary. Ýöne inni häzir ikisem ütkeşik bir iki taraplayın rol oynayan ýüze çykyp başlady. Indi şu barada siz näme aýdyp bilýäňiz? Bir eşden datlaňyz barmy? Siz ene gurulmagy beriň, men häzir 1 sekunddan gelýän şu fikirlerim bar gapyna taýyn. Bor, ýema vatandaşlar şol ola çarymdan ýan gaýdany bar da, Macron barada, ýa aýdyl Scholz barada. Bularny bira dema Germaniýanyň kansleri beýle kisem Fransiýanyň prezidenti. Bular küýüzli siýasat teoriýa diýjek bolýar da ola çarym. Dünýäň ähli ýerini küýüzli siýasat teoriýa. Bir ýüzli siýasat ýok. Kadym döwürdäki bir sözünde durýan siýasatçym ýok. Döwlet ýolbaşçym ýok. Olar ýanky ýel nira öwüste şo tarapa ýykylajak bolup durarlar bar. Näme ýatyp müň aňyrsyna, men düşünjäme görä bularda aňyrsyny öz ýurdunyň, öz döwletiniň, öz halkynyň behbidi ýatyp. Orsiýada näme üçin şular ýalyk ýanky ýumşaklyk bilen garalýar diýip aýt sonra bolsa, men şey diýip aýtjak. Orsiýada nebet şol öňümleri Germaniýada, Fransiýada gelip dur. Germaniýa ähli şol hemmesi ykdysadyýety ýanky owa hojalygy beýlekesi guruluşy metallurgiýa hemmesi pramyşlenmesi Orsiýadan gadyna bagly bolup durýar, Orsiýadan neftine bagly bolup dur. Şoň ýaly Germaniýanyň derejede bolmasa da ondan azrak meşhurdy. Fransiyada şolardan mezbur Orsiýadan satyn almak. Ýöne men bilýän zatym şu ýylyň ahyryna çellik olaryň şo kontraktlaryny ýapjaklar Orsiýat bilen. Başga istoşlyk diýär, başga çeşmelerden alınjak şol gadam, nebiten başga istoşlyk nire bolup biler. Bu dünýäň dört künjem bolup biler. Norwegiýada da bar nebit, beýlekde de bar, Eýranda da bar nebit. Häzir şu mahal mesele maýdaýly Amerika embargosyny aýyrsa, Eýranyň üstünden onu Eýran nebit akyp biljekdi Ýewropa. Ya ene şol biziň Türkmenistanyň lellimiň ornuny ýydyl ýolbaşçy bolanmasa, ýa prezident. Näme üçin ol Kaspy deňiziň üstünden Nabucco proýektyny 30 ýyllar saklap otyra Orsiýadan geçirtmän türkmen. Azerbaýjanyň üstünden Türkiýeden Ýewropa çykyryp bolýar. Şonu etdiren.
şular real proyektler bolur elbette häzir şu hemme zat Ukrainanyň ýeňişine bagly bolýar. Ukraina ýeňse o diýmek şu postsovet giňişliginde biziň ýanky Merkez Aziýa döwletlerimizde hökmen köşklik bar. Şonuň hemmesi diýen ýaly Kremlin tasdiklan ya makulan adamlar otu. Şolardan biri ýaka adam oturana seredin 30 ýyllyk taryhyny görürsiniz hemme zat. Şoň üçin Macron bilenem ýanky bir Germaniýanyň kanslerim bularym şo biziň Orta Aziýamyzdaky ýani ýolbaşçylary ýaly Orsiýada garanjaklap hereket edýärdi. Biziňkilere tabi onu garanjaklap hereket edýär sebäp almayan çiğma Orsiýetden geldi. Olup kesilse doğru. Onun bollu onun demesi durjak da akly emesi. Edip oturan işleri girdisi. Şonsuzam şuma alaydyp beren o sanksiýa girdirildi Orsiýadan garşysynda. Orsiýadan halky enter duýmaýanyň bolsa duýanlar ýöne bizde meselem Şweýçarda ozal aýdaýyn pomidoryň bir kilesi ýeme $1 yeter yetmez bolsa şumal $6 bir kilesi. İki ayda şunça 6 etse gymmatlydy. Ýöne hal şonu bilýär. Şu urs derarly bizene şu ýagdaýa düşdük ýöne biz ozal 10 pomidory ýanmazak ikisi bilen amaňy edersek soňra çelli gitjek de bu milletler. Ana Ukraina ema Şweýçarya bilen Finlandiýa ikisi bir günne NATO arzalaryny berjekler diýip elan etdiler. Bir wagtyň özünde. Ya NATO ýararlygyna girmek üçin. Onun girseler, onda Ukrayna'nın bakanı dedip görmeliler orası. Finlandiya emeden Sankt Peterburg'dan ne kilometre diýýärdi. 100 kilometrem yok da raketi bir diýmekana yan barıp şotak barıp düşükde Leningrad. Hawa, onna Russiya bartynyň Finlandiýanyň üstüne hani NATO goşunjak bolýan diýip. Yok. Yağmur sarap başladılar. Da Finlandiýanyň üstüne de Şweýçarda ayne bizim boşunmuz var, näme var, Ýurtayda deňize salar, näme dersek Barents deňizden. Etsin. Ýöne bular menne çekinip oturjak Orsiýadan bir ýanky bir siýasy oýunlaryna girjek adam ýok. Şoň üçin men pikir edýän şu ýanky iki ýylly siýasat olam şol wagtlaýynça güýde çelli çözülür emme mesele. Orsiýet bilenem, bärki bilenem, beýleki şuma dünýä üýtgäp durda, ýanky öňkü ýollar, ýanky logistika, öňkü sowda gatnaşyklary ýa beýleki döwlet ara gatnaşyklar şumal dolu bozuldy. Orsiýetden şo logistikaň içinde Belarusam şoň üçin. Olardanam ýurdun daşyna çykkan baýlykka ýa beýleki döwletlerden gelýän haritlar gatykanda. Inni kesildi. Orsiýada Belarusa gitdiýän ýanky zapadny ýanky döwletler haritlary Amerika geçirilen atdı. Diýmek zavod fabriklarym ýapylýar. Diýmek bärde işleýän adamlarym işgalýa başy iş tapma. Şoň üçin hemme zat mexanizm täzeden gurulyp durşmaz. Elbetde agyrlyklydyr mexanizm adamlar üçin. Şu adyny şu Russiýanyň oligarklary var, ýanky milyarderleri var, baýlary var, hawa. Bularam inni käbirleri gyýa göz bilen ýanky gyýtak göz bilen seretip başlapdyr da Putin'e täbi Putin'in şu ideýasy wäpli olaram öz pulundan kesildi de. Alikberov gaty jostky nime gurratdyr. Şu Putin'in nime ideýaleri военный положениýasy barada. Sebäp o millet öz gazanan pulunu ýitirýär. O taýda Putin'in nime kriptokratiýasy bilen gazanmadyk käbirleri. O oligarklaryň käbiri özleri çağlykdan işläp gazanan pullary bar. Ýaşlykdan hemmesi Putin'in daşyna nemeler däle. Putin şu neft kampaniýasy barada aýdylmaly bolsa, bu meselenin giýirjesiniň 90 götürüpi ýurdun daşyndan gelýär. Hep onun Ýewropada bütün Ýewropada benzer zapravkalar var. Hawa. O Putin'in pul gazanyna, o daşyndan gazanypdy. Indi onun üçin onu hemler ýapyldy, näme üçin Putin gowy görmedmiş. Elbetde nägilelik bildirir. Ýöne dünküde Çeçvarkin hawa
Şol aýtdy neme diýdi? Russiýanyň oligarklarynyň käbirleri, şol milliarderleriň käbirleri Putin'a bildirmesizden anonim görnüşini şu Çiçvarkin'in pul uradyan ekenler humanitarny Ukraina tarap. Ene? Yine de yürü arası adamlar bar käbirleri. Yok, var. Yok. Her bir demede var. Şuma anık aydılışına göre, berilýän maglumata göre, Orsiýadyň 20 götürüm ilatı çok uruşa karşı. Ya Putin'e karşı. Haytine dahil hatap etsen de. Yönü, o kalın tegden götürmem, ene sol yankı, sizin aytşınız propagandan bular yemesi. Neticesi. Hemmesi. Edilýärdi. Indi şu taýda şu Russiýanyň hatýan neft gazlarynyň gelýän pulun muqdary bir günüň dowamyna diýe 1 milyard dollar bir gününe gelýän pulun muqdary 1 milyard her gün. Türkmen olayda onu. Türkmen olayda gördün. Ha yo ol hemme ýerde de aýdylýar, günnelik aýdylyp durandadyr. Şonu kesmese bolanok diýdi. Ýani kesmese Ýewropa, ýani alýan döwletler bar, Germaniýa bar, Fransa bar. Şular kesmese bolanok diýär. Sebäbi ol gelýän günnelik gelýän 1 milyard dollary islenik ýurda girip urşup bolýar. Goşun sokup bolýar da, goşun eltip bolýar. Akıra tutup bolýar. Akıra tutup bolýar. 1 milyard dollar her günüňe gaty ken pul ol. Inni şol Italiýa atkaz edipdir. Ýani aljakdal Russiýanyň nemesini diýär. Neft gazyny. Ýöne inni käbir maglumatlara görä, aýdylşyna görä bir ýylyň içinde kesäýmek diýä, atkaz edäýmek diýä. Aňsatdan sebäbi aňyrdan gelýän ýani energiýa we gaz neft temmesi. Bular halkyň bähwi düşün gerekli zatlar. Inni onu kessen bir wada kessen, ýani düşünmeýän halkama, düşünýän halkama arasynda bardyr düşünýänem. Şu zatlary birden adamyň ölmezligi üçin edilýär diýip ýöne käbirleri nemeler bar, özüniň aladasyna diýen halk öňe çykjakda. Birden talpa, birden millet protesta çykar, ýakar ýumrar dünýäni, ýani öz ýurduny. O tarap amma, ýani Fransa bilen Germaniýanyň halkynyň aladasyna diýýäňiz, men şu zatlary gözeňde tutýan. Halky gazaba bündirmez ýaly energiýede ýetip durmalylar. Sebäbi gyş gelse olara gerek köpman, gyş däle bolsa gerek günnelik neft gaz. Ýöne bu atkaz etmek üçin bir ýerden bir żyjyny gazmy, ýani suwlandyran gazmy satyn almaly. Ona ýani barjylyň üstünden geçirmelimi. Şu arada da bir azyjyk nemeler habar bar. Belki Amerika eltip biler, belki Arap döwletlerinden barıp biler. Siz näme pikir edýäňiz şu arada? Atkaz etmek şeýle kynmy? Näme pikir edýäňiz? Ýani şol logistika dolan gelmeli bolýarsa, logistika da şo ozal bir gurun olan ýol ýa edilýän hereket ygtybarly sowda liniýasy bolup durdy. Şolar indi döwüllik, ýa-pozullyk. Indi täzeini gurmak üçin täze tehnologiýa gerek, täze logistika gerek. Indi ýa-da gazdaşmak üçin gaty uly gowrumly gämi, deňiz gämileri gerek, gazdaşaýan. O batyr ýöne ýeterlik däl. Amerikadan getirjegi bolsa bütün okyanın üstünden geçip Ýewropa getirilýär. O ýernardan bolsa ýoly gelýärkä ýa gymmatly. Elbetde Orsiýadan ardandyr, Amerikadan ýakyn gapdan. Emma indi gaz alsaňa boyun bolarsyň, bolmasaňam gaz ýok diýip şert goýýan bolsa, olaryň bu şertini kabul edemezdi. Başga zatlary gelýär. Alternativ istoçnikler kan, yani elektristwa geçýärler, näme edýärler, avtomobiller ýa köpse elektrik togy bilen işli. Bulardan hukman bir emesi çözgü tapylyr. Ýöne ýansy dogry belläp geçdiňizde. Şu gazany gaýnatmalyk üçin, şu halky bir iýmisala durmuşdy saklamak üçin häzirlikçi şol edilýän şol oýunşy halky köşe çıkarmalılar. Fransa'da millet köpüsü olan bilýäňiz yerli milletten daşgaryny Afrikalılar gatkan otaydy. Olan biri işlete 5-10 boyunna oturdu. Ondan o taýda da durmuş şert ağırdı. Ýöne mesela çözgüde bar, çözülüp otur, görüp otursa bizde daha bendi näçe diýeli, ozal ýa-da bahasy bilen şowun küýüni alsak 50% gymmatlanır.
50-60% gymmatladı. Şu uruşun öň ýanyna baga bilen şuňky bahan tapawdy 50-60% bar. Olam elbette ozal adamlar şu günne naşa maşyly şähere tak gidip gelýän bolsa, indi hepde bir gezek gidýär. Ya işe ya köz ozal maşyny türk gidýän bolsa, indi goňşy olamy bilen bile gidýärler ya işdes kardesler bilen bir hepde osurýar, bir hepde bisurýar, ikinji hepde osurýar. Şeýdip indi kollektiwni trafiğe girip başlar. Adamlar çözüp tapýar. Sıkıntı ýa-da ýagdaý ýok. Ölümden galanyň alajy bor. Ýöne men bir zady görýän Ýewropa ähli döwletlerini inni şol Putinin eden etdiligine hiç bir döwlet ýol berjek. Ne hökümet ýol başlar, ne de halklary. Men gorkýan zadym şo Putin'e gelen aharyny bir şo Rus halkyndan çykarmak diýen. Sen görnüp durdy. Köp yerlerde Ruslar biz hemen kabul edemde mehmanxanamyzy üçin ýapyk, naharxanamyzy ýapyk, barın gulmolun, takkidin, günäliň oduny begunaý ýanyr edilip durda köp berdi. Yani şuna da Rus halkının özünün düşünmek gerekti. Şu uruşu haydan hay bes etmeli. En bakbiyetlisi şu. Uruşu haydan hay bes etmeli. Bana Rusya'nın halkı Putin'i ne edip saylayanım olsa, ayırayanım olsa öyle işler. Yani şu bilen şu Putin hükümet başına otururken hiçbir devlet, sivilizasyonlu devlet, Avrupa devletleri, İslam, Amerika, Anglia, hiç kim şu bilen iş tartışacak gel. Demek şu sanksiyalar işleyecek. Sanksiyalar benim aylım dönüp halkı vuracaktı. Yam işte adamın. Putin öňünden hemme zady ýanky şahmatny oýnýaly edil. Öňünden hasaplap edipdir-de. Ine şu 20-nji ýylda Ukraina girmeden öňürtü konstitusiýasyny ütköşüklikler girdip özüniň 4 ýyl oturan ýylyny 6 ýyla geçirdi-de. Inni bu zatlaryň hemmesi şu bir ramkaň içinde edilen zat ekenne. Şu benim oturan ýylym 6 ýylyň içinde epeti zat edip geçmeli. Halkyň öňüne özüniň awtoritetini, özüniň awraýyny ulalar, diňeler meňe başgaça göz bilen halkyň seretip başlar. Onuň 2024-nji ýyldan soň ýene-de bir soraga goýulmagy mümkin diýen pikir bar diýip men şeýler pikir çak edýän. Onuň inni ýanky dünýä boýunça Russiýanyň dünýä boýunça harby ýanky goşuny ikinji ýerde durýar diýip aýdýarlar-da. Özlerçe biz onuň hasabyny bilemdi o. Goşunyň nähilliginiň, näçe sanyk samolyotynyň, näçe sanyk teknikasynyň badyny. Özleriniň aýtmyşyna görä ýanky özleri öz reklamasyny diýerler de dünýä boýunça biziň goşunymyz ikinji ýerde durýar diýär. Şol ikinji ýerde durýan goşun bilen başga ýurtlardan gidaýçylyk edip başga ýurtlardan haýyş edip goşun neme sorýar-da, esker sorýar. Ýanky ne şu Afrika ýüz tutupdyr-da. Bileme habaryňyz barmy ýokmy? Afrika ýüz tutup ýene goşun sorýarmyşyn, esker sorýarmyşyn Putin. Inni ol Putin del bagşlan Lavrov sorýarmyşyn. Inni men diýjek bolýan adam ine başga ýurtlara ýüz tutup aýlanyp ýörşeýdip özi pikir etdi kunne alan Ukraina islan bölegi diýip pikir etdi. Yani o planlaram bolmady da inni Çeçenin ally Abhaziýanyň köpüsi atkaz edipdir. Eskerleri gitjekler kontrakt baglaşdyp däli. Öz Russiýanyň öz içindäki eskerleri kontraktyny eskerleri atkaz edýär diýe bir gerek gidip gelen ikinjide gitjek däli diýe. Öz eskerleriniň telefon ýazgylary bar. Köp ýerde telefon sesleri bar. Ne bir diýe 200.000 rubl bilen kontrakt baglaşdyrdylar diýe. 200.000 rubl men dollary urup gördüm, $2.500 bolýan ekeni. Oňam diýe ýartym 100.000 berdiler diýe. Ýartym bolsa ne $1.250 bolýardy. Şu ýartym berdiler, ýartym gelengizden soň berjek diýdi. A gelmedi de, başyna ok değdi, öldü de. Kutorya şodaydı. Ömrü $2.500 ekeni. Eskeriň ömrü $2.500 ekeni. Ol näme diýmek ol? Bu taýdak bir adamyň ýarty aýlygy, 2 hepdelik aýlygy şu Amerikadaky adamlaryň, iň ýönöke adamlaryň aýlygy. Bir aýlyk aýlyg diýeli. $2.500 Amerikada. Ýewropada da şeýle. €2.500 bir adamyň bir sana aýlygy. Şol eskerleriň baý döwlet ýanky Rus imperiýasynyň özleriniň aýtmyşyna görä, ullakan bir dünýä boýunça Rus imperiýasynyň ýanky eskerleriniň jany, ömrü $2.500 ekeni. Men şoňa göz ýetirdim de.
Özlerim soldatlaryň, eskerleriň öz telefon üstü bilen öz kakatyla gürleşýär. Esker oglan öz kakatyla gürleşýär. $2,000 kontrakt baglaşdyk diýe o kakata ýa näçe berdiler diýe. Ay 100.000 öňünden berdiler, 100.000 baramysyň berjek diýdiler diýe. Kontrakt torandyň diýe. Ine ýanky bolýan zatlar halkyny ýanky ýene bir zat aýdaýyn men. Ýanky Çiçiwarkin näme diýdi? Şol hakyky fakt bilen gürletde şu diýdi ölen sallatlaryň ýanky esker Rus eskerleriň diýdi ýanyna diýdi öz dokumentleriň arasyndan diýdi tapu çykýar diýdi da tapu diýmek bir ýanky emlägiň nemesi knişkasy bolýar damawaya kniga diýen ýaly bir участок satyn alsaň şonuň damawaya knişkasy ýaly bir özüniň nemesi bar. Bizde title diýilýär da Amerikada title diýilýär o tapu türkçe tapu diýilýär. Dokumenti, yerin, uçastygyň, jaýyň, maşynyň şuňal özüniň tapusy bolýar, dokumenti. Şo çykýar diýe Ukrainanyň uçastygynyň bir bölegini alyp paýlapdyr eýam. Alınmadyk yerini paýlapdyr. Halmada ananmarsyňyz. Intek ölmedik aýynyň dersini paýlap beripdir Putin öz eskerlerine. Ine şu ýanyň ölen soldatlaryň ýanyndan niýe şo dokument çykdy diýe. Donetsk mi nire kim bilýär şol ölen ýerleri bolsa şo taýdan uçastak berjek. Ine siz kontrakt baglaşsaňyz şu taýdan islen nemäňe dilersiňiz diýen ýaly. Ine onuň ol korrespondent diýe şo kagyz diýe ber bize diýe biz diýe şonu ekrana goýjak diýe. Bor diýe alyp berer niýe ol? Çiçiwarkin aýtdy. Nine? O da şey dip ağlamalı bular adamlar. Urşa gidenin denýasa geljekkä o taýdan. Yok. Denýasyna yer yok. O galan denýasynyň ýarsy yaraly bolup geljek. Olar kime ýel geçecek? Şol elçi aýakly adam yer alanny näme ýerine bejersen olýar oňarsyn. Düşnükürler. Ağlı emme yerde şol bular hep krediýan olçarny başta şu ýanky şu diktatorlyk sistemany ýa-da Türkmenistany aprabiru detdiler. Halkyň durmuşyna şu niýasyň eli bilen halk çek çydaýarmy çydanapmy? Her hili ýollar şo taýda bizde barlak gördüler. Yani geçti şol. Innem Orsiýadyň boýnuna duşalar. Bizde eksperiment edip gördüler Türkmen milletini. Barlak gördüler de başta bizde Türkmenler ýetbaryny barladylar. Görse halk çekip çydap ötdi. Ondan ýuwaşlyk bilen şol sistemany Orsiýat öz halkynyň boýnuna dakdy. Ýuwaşlyk bilen unutma. Karşıdaşlarına ayrıldılar, öldürdüler, basanyny bassalar. O galanam dağınık ýagdaýda. Bizim de şol ýagdaýymyz bar. Biz ýurdun içinde işläp bilmezmidik? İşlerdik elbetde. Ýagyň tanamalar. Sen o taýda döşüň açyp niýatyň öňüne çykan peýdasy näme arkanda halk durmasa. Şo döwür üstümizden bilýärdiler adamlar, aşlygylan edildi, ýokarsa etdiler. Näme ýeten akşy deputat. Maşyny bar, gözipesi bar, pulu bar. Näme ora taýda aşlyk edildi, därledimi, näme aklyndan adaşdy. Kim aklyndan adaşdy, ana 30 ýylyň tejribesi görkezip oturdy. Ýa kim adaşdyrdylar aklyny. Ana. Ýa-wa. Dinan saga mena şolar ýaly. Sen orna aýdýan da ol çarny ýa bir Türkmen çağıcı operasiýa edilip şu dünkü çykyşyny guraşlar kabul eden. Men ýakagym bardy şu taýda gyzlar batda diýir. Şoňa bir jagydy bar. Gyzy ona men gyrkaýete barýandy. Şonu ýa 3 ýylyň geçirýärmi bil. Şol onkologiýa bilen öýüne ýaty bejeren akly. Oguljugy bardy şu döwür 14 ýaşynda, şumal 16 ýaşynda 2 ýyl etdi. Munam alt gidiýärler barnysa ýa kör çöwedi. Appendizi kesip içine ýanky infeksiýa sokýarlar. Innem şlanga bilen fiýip ýatyşa çağı. Ejede öýün bir urçunna, oglum o burçunna. Kabul etmeler diýen buyruk bar. Dep, näme? Halmuradyň ardynaşy. Ine bilen döwlet bolsa, hökümet bolsa terörist toparny diýen işi. Onun için ben ol ille göremem, öz maşalamyz barny görüp otyrym. Bizatlar. Puluma uğratıp bolunak, otak kömek deyip, gelse yine halkın düşmanını kömek ediyen deyip, ondan ol adamları basacaklar ya tutacaklar. Ne yurdumuşum yani? Hemen gen öğrendi. Yani bir zat var, şu taýda men beğeniyen zadım,
Inni gün geçtikçe adamlar düşünüp başladı. Özleri görüşmeseler, özleri ayak üstüne kalmasalar, özleri harekete geçmeseler, özleri hakkı hukukunu yerli yerden talap etmeseler, hiç tat kalacak ya hiç tat bolacak. Yurdun daşının akılı. Yenen bir gezek şutaydan aydı. Size yurda dolanmak yok, yenen bir gezek yok. Ana şol eyesilden madarçılığı nesip etse olur. Gidiniz akaraların sözünü şutaydan ulgurnak bolup yok bolup gitmeli. Haysın isleýäňiz özüňi görüň, pikirleniň, çözüň. Galanyň dünýäne denalamy da aýdyp berdi. Şo zatlary çekip çydap oturýan bolsak, onda erkegem diýmeler, ýigitler. Näme diýip aýdym men baş. Indi şo derejä ýeten bolsa olar aňyrkylar. Edýän işler şo bolsa, edýän talaplar şo bolsa, o ýere giräýmeli. Başga näme diýme? Netijany çykaryň ýigitler. Ol gorky bahany ajallan açıp kutulan adam yok şu güne çelli. Mert bolup ölen ýaşydyr, diýde çöküp ölen. Ýöne halis bola degnamyza etimizden ötüp sümkümüze ýetdi. Başga nämämiz galy? Ýurdun içinde bolýan zatlary bir seredin. Dogry halmrada şu ýerde bir sagatdan geçipdir neme. Gurumuz integam gat uzak ýöne aýtmal zatken bugün şu ýerde bolle deliň onda bu meselede ýene de duş geçirer, ýene gepleşip geçirer. Bolýa sag boluň taňar kasyn gelip beren gyzykly gurumlaryňyz üçin watan Real kasyn ol çanyna halkymyz üçin edip oturan işleriniz üçin ana gelin gyýlan öňünde görele bolup durdum. Hemmäňizden berekelle bolsun. Burada bir halçylama ýaryşyp harly kardylar da men kızlar batly bolum soňra taýda iň ol haly fabrik. So stanok ýaryşyp harly kardylar. Ellerine de taraklar küttükler. Enne siz ene tüweleme gyýdelyler ýaryşyp hökümet daranyzlar küttükler oturdy. Berekelle. Degen ýanda aşaňyzdan teredip. Bu halky ýeňip bilmez o haramzatlar. Eger. Ýöne şonu uzaklaşdyrmak üçin hemmämizden bir dogan ýaly yerli ýerden hareket etmem gerek. Yani çok acı. Böyle anlavat. Bazı. Çağırın için ol çağırın haberleşip duralım. Hawa hökümetin ömrü azal ya, gat azal. Yani tip bolsa alıp yeter. Bolya sağ olun vatandaşlar. Hemmäňiz.